Salam hormatly Слухаю. vatandaşlar. Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 27 may şenme güni hoş geldiňiz DWT Opposition Hereketiň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün biz siziň bilen geçiriljek Farhadyň gollu protesti, ýagny New Yorkda BMG'niň Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne geçiriljek ine siyasat tutularda oturan olanyň gollu protestini ine şo barada görüňüzjek. Şu meň bilen gepleşikde ine Nurcan salam aleykum, hoş geldiňiz. Salam vatandaşlar, salam Murat Koçiç. Sizin bilişiniz ýaly hormatly vatandaşlar, 19 maýdan bäri Farhat Meymankuliýew halkyň arasynda Farhat Durdiýew diýip tanalýan oğlun ine tutsak edildi. O şo ýerde 4 adam tutsak edildi. Şol kwartira baryp polis şory alanyna konsulun arasy boýunça 4 adam tutsak edildi. Şoň 3 adamy goýup berildi. Diňe Farhat Meymankuliýew galdy. Şol bize gelýän maglumatlar boýunça, adwokatlaryň işleýän maglumatlar boýunça Farhat Meymankuliýew Istanbul'a ýerleşýär. Türkmenistana giden ok. Şonuň üçin biziň tek şansymyz bar, şol oglany alyp galyp çykarmak üçin. Ine bazaryn biz New York'da Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde protest geçirýär. Şol gollu protest. O ýerde diňe bizler beýlik halklaryň bolar ýöne Türkmen ýanky gruppasy Türkmenistanyň içinde ýatan olanlar biýüne siýasatyň üstünde biýüne başga ýanky ugolovny işler bilen basylan olanlary gollap ine biz çykyş eder. Ine şol esasy DWT toparyndan organizator we şo her wagt protestler gatnaýan biziň apamyz Nurcan apa size söz berýän şol geçiriljek ýanky protest boýunça bize bir açyk maglumat berseňiz ýa Amerika'dan olanlar jaňa diýen nire barmaly, näçede barmaly, şu zatlary bir aýdyp berseňiz söz sizin. Yine bir gezek salam vatandaşlar. 28 mayda saat 12'de Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde protest geçiriljek. Ol bizim türmedäki ýatan bendelerimiz için, bir de Farhat Durdiýew Meymankuliýew için, yani boldu diýip uly bir miting geçirecek bolýas. O mitingde başka milletlerden boljak. Bizden otay приглашать etdiler. Inni biz otayda geçirýäs. Onun için meniň kontakt nomerim, men ştaýdan aýdaýyn telefon nomerim 1 917 655 61 61 65. Yine bir gezek aýtalýan 1 917 655 61 64. Gelin garaşýas. Sağ olun Nurcan apa. Ine bir diýilenne öňünde plus bardyr. Plus 1. Şondan başlaň. Amerikanlar bilýändir, plus 1 aýlýanda iýdi galýa ýöne ine daşynlaky biziň vatandaşlarymyz bilmeli. Plus 1'den başlaýar. Hormatly vatandaşlar, ine her wagt biz diýärdik Farhat Meymankuliýew mass mediada gollamaly. 10 milyon görünüşler bar. Ýadyňyzda bolsa Farhat metody diýip biz Farhat bilen bir protest geçirdik. Şonda Farhat metodyny açdyk. Ýani Farhat ýeköýde bolan soň Türkiýede gadagançylyk bolan soň men ýalňyşmasam koronavirus wagtlary nämetdi, ýani listoçklar goýup, ýani kiçik listlary goýup ýazyp, listadan bir söz ýazyp, ýani rejime garşy men bilen çykyş etdi. Gaty toglan, gaty gülüşdükde ýöne şo Farhat metody diýip atlandyrdyk şu ýaly çykyşyna. Indi men size bir zat aýtjak bolýar. Ine Nurcan apamyz men dün bir hatabet gördüm-de, Nurcan apaň eden protestlaryň möçberi Türkmenistanyň hemme aktivistleriň protestlaryndan ýokary. Her wagt çykyş edip ýör, näçeden bäri çykyş edip ýör, bilemok ýöne özü çykyş edýär, ýanyky topar bilen çykyş edýär, her wagt çykyş edýär. Men hatta aýdýan Nurcan apa, men maşynada her wagt безопасность eşiklerim bar, ýönekä eşiklerim bar we gapdynda protest etmek üçin datlarym bar, gyljym bar, sportiwny kimonom bar. Şu ýaly aýlanýan maşyn birden gitmeli bir ýere bolsa,
Sizin arkanızda rüzağınız içinde Türkmen baydağı. Bizim kahramanlarımın suratı boldu. Birden protest eşitseňiz gidip şöyle derru yani protest eder ýaly. Käbas soňuna bir galýan, soňky moment şoýaly. Indi Nurjan apa ýetişýär şoýaly protestlara. Şoň üçin men size köp taňa gatnaýan halkyň adyndan, öz adymdan hem döwletiň aktivistleri adyndan hem köp taňa gatnaýan şoýaly Türkmenistanyň türmede ýatan oglanlaryň atlaryny aýdyp goýulap edýän bizim halkymyň adyndan köp taňa gatnaýan. Türkmenistanyň türmesinde bir topar biýüne adamlar ýatyr. 80% oly adamlar udow bilen ýatyr. Uslugunda soçnasy bar diýen. O diýmek olaryň işleri suwd edilmedik. Ýanky suwdnamlara garşyp ýatyrar da şoň möhletler gidip ýatyr. Ine bir topar siýasatçylar ýatyr. Biz hem atlar bilemdik. Köp atlar gizliň. Bir topar hereket eden adamlar bire identifikasiýasyny bermän tutup gidýärler. Biz onuň atlaryny bilemdik. Dürli atlar bar. Şoň üçin eşitdeňiz goýsaňyz ýetirin bize de şol atlary biz hökman onun atlaryny Amerikada hem ýerde aýdar. Inanın türmede oturanda ya da deportda oturanda ya da izolatorda oturanda sen adam bir ýerde tutsalar seni ýanky umit dörýär. Seni ruhun alýar. Sen ýanky özüňi ýitirmeýän şöyle. Sana dawleniýe bolsa da durýan berip durýan. Şoň üçin biz gollap durmaly. Kıyın görmen gelin şol geçirilecek protesta. Yine men sorulacak bolýan Nurjan apa siz köp protestlara gatnaşýaňyz. Yine protestlara geleniňizde size çağırýarlarmy? Siz çağırýarmy ýa özüňiz olary tapyp özüňiz jaňlaşyp özüňiz barýaňyz? Näme etmeli? Näme adamlar ýanky şu protestlara gatnaşmaly? Protestin her türlü görünüşi var. Одиночный piketler var. Ondan yine ulakan bir grup var. Bizim Amerika'da bir Telegram kanalda yani protestler için bir grup var. Onlar her zaman bana telefon ediyorlar, bizim gatnaşmamızı isleýärler, podдержка vermemizi mesela Ukrayna olsun, Belarus olsun, Россия olsun, Central Asya, Orta Asya olsun. Yani ben hem onun vekili olarak madama bana telefon edip yani biz kontaktı. İnha bu gedegem 28 Mayda geçirilecek mitingde bizim olacak. Bizim otayık davetli yani пригласить ettiler bizi. Çağırdılar. Yani bu fırsattan faydalanıp yani diyecek olan zaten milletimiz biz devlet halkı olarak madama yani aktivistler için, bu türmedeki yatan bendeler için bir zaşit ediyes, çağırış ediyes. Yani bir güne oğlanlarımız yatır. Bunun arasına da şu Farhat Durduykan koşullu. O çağa madama dine öz halkım için deyip ılgan oğlun. Hatta efirlerde dedi, menin ölümüm ştaydı da bolsa dedi, şu yolda bolsa da dedi. Men dedi sonuna çeni göreşecek diyen oğlan şol. İnni biz oturmalıyım oğlanlar. Hükman DVT kanalına abone olun. En önemli bir de madama halkın arkasında duran bir opozisyon hareket deyip hasap ediyen. Bizde hile hurda hiç şey yok. Biz öz gücümüz bilen, öz açık yürekliliğimiz bilen halkın arkasındayız. Gelin bizimle olun. Sağ olun Narjan apa. Yine şöyle bizim bir vatandaşımız soru verýär. Amerika'da Union Nation etýän radio sizi şolar dinlejekmi? İň gutoran şahatlyk organizasiýa. Olary diňe pul ber boldy. Dogry düşünüň. Haçan siz hormat koymasaňyz, Birleşen Milletler gurulmasyna. Ona siz öz döwletiňize de hormat koýmadyňyz. Ýa siziň döwletiňiz Türkmenistan, bizim ýagny döwletimiz hem şoň üçin ne? Şo ýerde ine hemme döwletler üýüşip bir karar aldy. Birinji adam haklar goýan ýanky jarnama. Şo jarnama men ýalňyşmasam 70-nji ýylda ýa 69-njy ýylda täzeden çalyşyp ýagny
adam hukukları ve grajdan hukukları ve siyasi hukukları gorayan deklarasiya önü. Şu deklarasiya hemme ýa-ni döwletler bolşakdy. Indi dogry diýäňiz, siz şöyle çıkış edýäňiz, olar sizi dinlejekmi? Olar bizi dinlemez. Birleşmiş Milletler Guramasy. Ýöne bütün dünýäde mass media dördüncü güç bolýar. Haçanla bütün dünýäde mass media dördüncü güç bolanlar, ondan şöyle jurnalistler var ya. Şöyle Adatlyk radio var ya. Şöyle bir topor ýa-ni metbuatlar var ya. Ine şolar bütün dünýä ýaýradýarlar maglumatlary. Ondan ona da barıp ýetdi. Oğunun derreo şoňa reaksiýa berýär. Ya ine Zabasov gidip dur şöyle Türkmenlerin atlar çıkya. Serdiňe näme bolýar diýip olar siretmäne mejbur. Indi bu ýerde başa da başa tory var. Şu oňuň güýji barmy ýokmy? Oňuň güýji bar. Eger de ünsverseňiz, oň köp meseleler çötkürdi durmuşdy soňky wagtlarda. Ine mysal üçin Rossiýa agresiýa etdi. Hemme bütün dünya konvensiyalara, şartnamalara tüýkürip Ukraina ine agresiýa etdi, topully. Men topulmadyk bolsam Ukraina topulurdy. Ol bir çağan düşündürüşi. Putinin çağlık düşündürüşi. Eger de sana topulmadyk bolsalar, sen näme şu topulup bilýän. Oňa topuljak bolsaň, öňünden goşunlar taýýar edýän, ýa-ni podgotowka edýän, logistika taýýarlanan oň bir taýýarlyş periody bar. Taýýarlyşam ýok, adam ýok. Taýýarlyk görüp zat edip topuldy. O zaman aýtdy, men topulmadyk bolsam, meniň üstüme topulurdylar. Şu ýaly konvensiýalara tüýkürýän, hormat goýmaýan we bozaýan döwletleri ýerine goýýar. O. Birinji, onuň prosedurasy näýdi? Karaçyklar çykarýar. Şöyle galsawany bolýar. Karar çykarýar. 1, 2, 3, 5. Onsoň rezolýusiýa çykýar, onsoň işe başlaýar. On bolmadyk bolsa Türkmenistanda ýa-da daşynda şuň biziň durmuşymyz ol 1780-nji ýyllardaky ýaly baýlar bilen garyplar boldy. Baýam bir tohum. Şoň barardy. On bolan soň Türkmen döwleti onuň esatyna öz döwlet diýip gurulşyny döreden soň we işlän soň şu zatlar hälem işleýär. Elbette şuň siz aýdyp bilersiňiz, ona aýtdyň, onuň gylyjyny çykaryp baryp kelletini goparyp gaýtdy. O ýaly edilmeýär. Bütün dünýä halkara prawa diýär, mejnarодный prawa beýle işlenok. Birinji reşeňe diýerler, wagt berýärler şu döwlete, düşündürüş bermäne. Üns beren bolsaňyz, ona düşündürüşler we pahajiýyp berdi. Şondan başlaýar. Ondan sanksiýa, ondan mu ya terörist diýerler, ya halkyny genosid edýän diýerler. Şondan soň bu işlerini görýärler. O prosedurasy bar. Şuňky günä diktatorlyň soňky 10 ýyllykda ýokary galyşy bilen öňkü prosedura effektiwna däl, gaty şart bolanok. Onu dogry diýjek. Ýöne ona mülkiýe. Onda da gyýryp ýatýarlar. Birini sistemany çalışmasak, häzirki öňkü sistema häzirki güne dogry jogap berenok diýerler. Dogry şertde biz reagiwat etbilemok diýip bular öz içinde öwüşler geçýärler. Geçerler hem alajy ýok. Eger on şuňky durmuşa jogap bermeýän bolsa, ol ýa ýapylar ýa-da öwüşler geçirer. Bolmasa bütün dünýä üstünden gular. Ol normal. Şoň üçin häzir biz ülkeşikleriň periodyny ýaşap ýör. Şoň üçin işler durdurmaly. On işlerini ondan tok ýok. Pikir etmeň, onuň öňüne çykyş etdiň we şoňun hemme zat düzeldi. Ýok. Ol öňkü barýan hatlaryň, öňkü barýan ardalaryň, öňkü bolan wakalyň goşmaça maglumaty. Ýokmanyň nimesi bar, rezultaty bar. Ine men size mysal aýdyn. Biz häzir Türkmenistanyň hemme ilçihanalarına hat ýazýar. Farhat Durdiýewiň, Farhat Meýmankulyň iş bardy. Olar hiç hat etmez, dogry. Ýöne. Birden Farhat Meýmankulyň Türkmenistanyň içinden tapylaýsa, şol büköşün halat etmeli. Şoň hemme zadyň öz ädim ýolu bar. Onu hiç hat etmesen, ine men bir hat berýän, maňa kömek etmediler diýip otursaň, ona sen şol prosedurany bilmediň bolýar. Şoň üçin beýle diýip bolmaz. Görel wakaly biz edilmeli işler edip dur.
Merkez Aziýadan ýa-ni Birleşen Milletler gurulmasynyň öňünde iň köp edilen protest Türkmenistan. Doğru düşün. Başga halklar azdyr edýän. Biz Men onu bir hal çağırmaly. bilerim. Awa. Aydın. Mesela o taýda protest etmek üçin geldim de gyýyrdım gittim ýok. Ol registrasiýa edilýär. Registrasiýa edilmegin özü New York'taki polisiýa departamentine razрешение almaly sen. Onun o taýp mitinge baranda da ol ýene de registrasiýa edilýär. Ol hökmany suratda işleýär. Onu gidýär. Mesela diňe biz edimiz o taýda häzir bu Ukraina hadiseleri bilen, bu uruş hadiseleri bilen o taýda gaty köp edilýär. Onun öňünde halk inanmasa, onun o Birleşmiş Milletlerin gurumanyň işleýändigine, işlemeýändigine, demek o hiç kim o taýp gelmezdi. O taýp müňlerçe adam gelýärler. Näçe protestler geçirilýär. Şonuň üçin bizim hem umydymyz bar. Mesela bu Türkmenistan meselesi özüňiz bilýäňiz bizim bir korrupsiýon, awtoritar rejimli, böyle bir diktatorsk rejimli bir döwlet. Yani onun için bizim o taýdaky taleplerimiz gaty hayal işleýär. Onun için ýene de umydymyz bar. Oňa seretmeden ýene de birnäçe oglanlarymız biz protest etdik, hatlar yazıldy, oglanlarymyzy goýberdiler. Özüňiz bilýäňiz, ýene ýaňy ýakynda Peygamber de Allah berdiýip goýberdiler. Gyzasymyz Braç Hursana Ismatullaýewa goýberdiler. Ýene de bir giden oglanlarymız bar. Olaryň atlaryny men hatda sanap geçipdim. Yani umydymyz bar. Halkym, umydyňyzy ýitirmäň, goşulşyň, talap edeliň. Yani halk bize de umyt baglydy. Ine men ýene de jogap berdim. Ýok jedid ýani. Oňan gidip Türkmenistanyň içinde ötmedi. Ol Türkmen halkynyň borçy. Ýöne haçandan biz aýak alyp, şol aýryp ine demokratiýa geldi diýip aýdanmada oň bizi gowlar. Onlar döwletler gowlar. Olar görüp dur. Näil görüşler gidip dur diktatora darek. Ýani bizi eger atyp başlatar olaryň bizim tarapymyza geçer. On bize derek gidip şo ýerde Türkmenistanda ýani revolýusiýa ýa-da protestler edip ýa-da köşküne çykyp gurbanlygyny ares etmeler. O halkyň işi. Bizim halkymyzyň işi. Şonuň üçin biz öz işimizi beýlekle atmaly. Ýöne onuň gerek ýerine olar dururlar. Hökman dururlar. Ine Farhadyň işinden mysal üçin onuň wekili bar. UWKP diýede Türkiýede Ankara'da. Ine şol adamlar Farhada nimeni verdiler? Yani bütün dünya goýuş dokument verdiler. Halkara goýuş dokumenti. Onuň berdiler. Ine Farhada bir zat boldy, şoňa aýtdyk bolýan, ol gün goşuldylar şoňa. Olum goşuldylar. İşläne on. Ministr janatdylar, ministr Turkan kabul etdi adwokatlary. Yani işledip dur. Şonuň üçin onuň işlerini olardan tok ýok. Siz ondan köp zady garaşýaňyz. On näme? On biz. On diýmek biz halk, biz prezident saýlýar. Şu döwletiň wekili hem aňar bar ýa-da ýani onuň bölegi bolýar. Biz halklaryň bir halk, ýani onuň halklarynyň bölegi de biz de. Şonuň üçin bizim içimizdäki döwletiň içindäki problemalar nämiş? Onu çözsün. Ýöne biz aýdanmyzda gördüňiz da Jenewada şular pretenziýa baryny berdiler Türkmenistana, wagt berdiler şonu düzeltmäge. Awa onuň programmalary bar, baryp kofeler içýärler, ýani break geçýärler, formasyon geçýärler, ýani her hil zatlar bolýar. Onuň programmalary. On bu tarapdan hem östürýär, bu tarapdan hem kömek edýär, bu tarapdan halkara ýani kanly gorýar. Hemme uğurlaryny işleýär. Berde kofi içen için, berde kömek etmeyen için biz bulary söýmeliler. Her zadyň öz ýeri bar. Şonuň üçin biz her zadyň öz ýerine baryp guruluşmaly. Men size bir anekdot aýdaýyn. Ine täze Rossiýada täze mikroraýonlar guruldy. Ýani
Moskvada täze mikrorayon. Olar meňdeş. Inte gurulan ýerde ne magazin bar, ne aptek bar, hiç logistika ýok da. Bir Nowy Ruski diýip bir bay apteka gelip $50 taşlap süýt sorýar. Ol aptekada gaýalym diye bagyşla bul apteka biz berde süýt berbilemdi. Ay skandal edýär, bir şada edýär. Bir saatda gaýdýar. Daş döwrüne magazin ýokda. Ertesi ýene gelip ýene süýt sorýar. Şu pul ber. Olam biz apteka bizde süýt bolanok diýip aýdýar. Onu ýene söýüş, bir saat söýüş diýe bir gün ýene de gelýär bolýan. Yani yine de yine de gelýär bolýan. Indi şu gelek üçüncü gelek gelende çörek sorýar. Olam diýe bagyşla. Sen 2 gün kelläm zartdyň. Biz aptek bolup süýt aldyk, ýörýär saňa süýt bermäne. Senim gelip çörek sorýan diýene. Ay çörek gapdalky nimede zapravkada aldım diye. Gapdalky zapravkada aldım diye. O beni nime dilen ýerde çörek satylmak şöyle aldım diye. Yani şu ýaly baran hemme baryan yerlerinde şu yerin düzgünü boyunca şu yerde soru vermeli. Sen adam haklarını niye soru vermeli, niye de korumalı? Onu ya Ceneva'da, yani onun New York'taki bölümünde ya da Ceneva'daki yürütülüştürülen upolnamo için komisarın oturun yerine. Sen onu barıp, mesela için başka yerlerde sorap bilmiyor. Esas şular. Yöne şunun bölükleri var. Mesela için OBS ayratin bir koruma. O yerde de yani adam haklarını tehdit eden bölüm var. O bölümüm Varşava'da yerleşiyor. Bu değil yani. Şunun için hem международный halkara plaşatkaların, meydançaların öz yani uğru boyunca yerleri var. Şu yere barmalı, şöyle dilemeli. Yani şunun için biz var onunla yani talep ediyor. Şunun mu? Doğru. Hükman bir yalanlanmalı. Bütün mass medyada yalanlanıyor. Ondan ana jurnalistler üst çekiliyor. Ha Türkmenistan'da Kore'ye yalarken o göllep başlıyor. Ha bu maglumat var. Gelin biz şu arada ulu reportaj ediyor. Reportaj edip bütün dünya yer ediyor informasyon. Şeydik diye de informasyon. Onu hatlar bilen nimet bolanak onu iminna protestler bilen manifestatsiyalar bilen jurnalistlerin gelip interview alıp mass medyada şeyler yani informasyon. Onu biz yine kanalda çıkış ediyoruz da jurnalistler seyrediyor hem jurnalistler seyreden o yöne haçanla yerine varıp yürütülüştürülen diplomatik meydançasını koruyan diplomatik polislerin yerine varıp sen gurumaçılıklı bir zat etsen sen registrasiya edilýän maglumat derregi diye hem yere gidiyor, hökümete gidiyor, meriýa gidiyor, ona gidiyor, senin kapyňyň önünde ine manifestasiýa boljak. Türkmeniň nemeti boýunça, Ukrainanyň beýlekisi boýunça o maglumatlar alýar, berýär, daklad edilýär. Ondan Amerikan hökümine daklad edilýär, şu ýaly podcast analiz edilýär. Bu zatlar ýöne Türkmenistanda ýaly, no Marin bir köçesinde protest etdiň. İnternet yok, hiç kim yok. Bir gurlete batıp gidiyorlar, hiç kim işlat bilen yok. Oraya dünya bir yerde bir zat değilse, ödem, resmi taydan ödem, yani yürütülüşten diplomatik meydançada değilse, gidiyor. Duran o. Kretmem. Yine sorularınız olsa yazın, ben sorularınıza cevap verelim. Türkmen öz göğünü öz kesiye, başka yurtta vaka yok. Daýy tamam bilýän men şonu departament näme ol eýle beýle diýmäge de men bilýän. Okey bilýän bolsaňyz ine siz şoňa gatnaşýan bolsaňyz aýdym şu ýerde Türkmen halkynyň halky bolýar, haklary bolýar diýip aýdym. Biz aýdýar şolary. Geçiren 1% näçesi çözüldi aýda gaýrat et esse var bolsa bolar. Senin hemme zady ýani dogalaryň üstüne ýani kommersiýa ýani pul bermesen bolanok. Ine şul tipik Türkmeniň pikri. Bir ýere bir zat bolmaly bolsa, garşanyk proseduradan gün baryp jügütne takyp, gyssansana men gyssanýan diýip çöküp gidýärler. Korrupsiýaň investorlary bolýan sen. Beýsen. Gyssanmaly, prosedura bar, hormat goýmaly, etdirmeli. Ine şular pul bermesen bolanok. Olar on bilýän näme? Bir adam däl, baryp birine pul berýär. Onda gurumu her döwletden bir komanda var. Diýmedim diýene yani
Bir 50-60 adam var. Şu ýerde bölümler var. Şu bölümlerde her döwletiň wekili işleýär. Bir bölümde diňe bir döwlet işleýär. No, dürli döwletlerin wekili. Sen näle olup bilmejek? Elbette birine berýändir bolun oraya zat ýok. Hemme zat diňe pul çödülýär şöyle. Ýokdur. Ine mysal üçin Rossiýa bir zat eden aýdanlar Türkmenistan öň golýardy. Şeýle Rossiýa aýdýar Türkmenistana. Biz näme sen goldum boldy. Inni Rossiýa garşy setler bolma Türkmenistan setem ýok. Gitýär. Ýogum diýen ok, wazirjalsa saklanmam diýen ok, ýani howada diýen ok gitýär. Şu ýaly. Şoň üçin siz gaty sada serdiýän bu zatlar gaty çyşymly we senin pikir edýän korrupsiýa skemaňyz etboluna goýulýar. Tutulýanlar ama gün basylýanlar Ýewropada da, Anada da korrupsiýa ýok diýip bolanok. Ýöne hemme zat korrupsiýa bagly diýseniz ýalňyş. Sen näme pikir edýäňiz? Doğru. Koşulyan aýdýan zatlaryňda hemme ýerde her ýeriň proseduralary bar. Her gurumada öz proseduralary bilen işleýärler. Onun için bizim edýän işlerimiz, mitingler, olar boşuna däl oglanlar. Halkym, gelin goşulşyn. Ne Farhat Durdiýew azatlyk erkinlik talap edýär, Serdar Berdimuhamedow olar ýatyýarlar. Hormatly watandaşlar, ine biz şu efirimiz näme başlaýar? Farhat Meýmankuliýew ýa halkyň arasynda tanylýan Farhat Durdiýew gollamak üçin New Yorkyň ýa Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde ýürütülýän siyasi solarda oturan oranın goýuly bolsak. Şöyle Farhat Meýmankuliýew ýa goýulan bolsak. Kim ine New Yorkda bolsa ýa-da bizim bilen açyk efirde şu ýa goýulaga goşuljak bolsa DWT çatyna ýazyň, şo ýerde administratorlar bar, siz derrep çekip alarlar we siziň bilen gürleşip näme şertlerde girip bilersiňiz diýip aýdarlar. New Yorkdaky adamlar ýa New Yorkyň daşynda ýaşaýan Boston, ýa-ki New Jersey, Philadelphia, Washington we beýleki şäherlerde ýaşaýan adamlar, ýa şoň ýanyna ýaşaýan adamlar gelin goşulun. Farhat gollaryň. Siz goşulup protesta çykanyňyzda siz opozisiýa bolmaýaňyz. Siz öz biýüne, bir kanun batylan watandaşy bolýaňyz. Ýalyňyzy çykarmak üçin. Näme? Şonuň bilen bir efir gutaraly. Nursan apa, diýjekleriniz bolsa diýilersiňiz. Ben çağırış edýän halkyma ananyan gelin goldaryň beýleki siýasetden ýatan türmedäki bendelerimizi de bir de şu wagtky Farhat Durdiýew, Meýmankuliýew ýani sesimi de duýuralyň ýokary. Yani ravnodushna galmalyň. Hükmany soratda biz ol oglanjygy çykararys. Şu wagt onuň deportasiýa edilmediginden bilýäs. İşlemler işlenip dur. Goldawymyz bilen onu çykaralyň. Onuň üçin hem halk siziň sesiňiz gerek. Hükman goldaryň. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly watandaşlar, ýadymyzdan çykarmalar. Şu günü Türkmenistanyň türmelerine Mansur Mingelow, Murat Düşemow, başga da oglanyň atlary ýadyma düşýär. Haldykow, Oraz ýatyr. Bir topar oglanlar ýatyr. Erti netip bolsa şoň atlar çykar Birleşen Milletler Guramasynyň öňünden. Farhat Durdiýew şol spiska girýär. Farhat Durdiýew bize realny kömek edilýär. Şoň üçin goşulun, kömek edin. Watandaşlar, şunu bilen biz öz efirimizi tutarýar. Size birinji bilen jan sağlyk arzu edýär we birleşeliň, azyr bolalyň. Türkmenistany guralyň. Sağ olun. Sağ olun.